Türkmenistanda daşary ýurtlygy dermanlaryň yerine teklip edilýän yerli derman önümleriniň gytçylygy döräpdir. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň 26-njy ýylynda aýtmagyna görä, bu ýagdaýda paýtagtyň dermanhanalarynda dermany derek ösümlikleri hödürlýärler. Hususan da otlar ýürek damar dermanlaryna derek teklip edilýär. Dermanhanalarda yerini tutýan bir zat hökmünde ot suwuny hödürlýärler. Emma tahikardiýa ýani ýürek uruşyny haýyrlatmak üçin bu yaramaýar diýip habarçymyz belledi. Onuň sözlerine görä teklip edilýän ot çöpleriň sany ýowşan çopan telpek, käklik oty we beýleki otlaryň onlarçasyny öz içine alýar. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä, häzirki wagtda Türkmenistanda köplenç tapdyrmaýan gyt dermanlar etatan ýürek damar kesellerini, aýallar kesellerini bejermek we öňüni almak, şeýle-de köşeşdiriji dermanlardan ibarat köşeşdiriji we köşeşdiriji uky dermanlary satyn almak üçin resept ýazdyrmagyň özü hem aňsat däl. Näme üçindir olar gadagan edilenleriň sanawyna girdilipdir. Lokmanlar olar üçin resept ýazyp bermekden saklanýarlar we ýüzöwrýärler. Olar soň özlerinden soralmagyndan howatyrlanýarlar. Ören seýrek, maýyplygy tasdiklanan hastalar üçin ýazdyryp almak başardýar. Bu köşeşdiriji uky dermanlaryň uly topuryna degişli. Antidepressantlar we tranquilizatorlar barada gurrun hem ýok. Olar hiç bir resept boýunça hem satuda tapdyrmaýar diýip habarçylarymyzyň ýene bir aýtdy. Soňky hepdeniň dowamında satudan aýrylan Karvalgin Türkmenistanyň özünde öndürilýän iň elýeterli derman serýişleriniň biridir. Ol daşary ýurt önümi ýüregi köşeşdiriji karvalol damjalarynyň ornuny tutýardy diýip habarçymyz belledi. Türkmenistanda derman gytçylygynyň döremeginiň sebäplerini we derman serýişleriniň ilady üçin elýeterliliginiň ýygyderli çäklendirilmeginiň sebäplerini resmi çeşmelerden anyklamak başartmady. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň saglygy saklaýyş we medisina senagaty ministrliginden kommentariýa almak üçin eden ençeme finansygy häzirlikçe netije bermedi. Mundan öň saglyk ministrligi ilata dermany derek prezidentiň Türkmenistanyň derman ösümlikleri adly kitabyndaky otlardan çay demläp içmegi resmi taýdan maslahat beripdi.